Bütün Dünya Bankı Türkmenistan'a ıhtibarlı maglumatlaryň ýoklugy sebäpli süýlüň ýanwarynda tapgyr ikinji gezek özüniň global ykdysady perspektiwalar hasabatyndan çykardy. Ykdysadyetiniň dowamly üsýändigine aýdan Türkmenistan geçen ýyl hem şu kesitleme esasynda bu awraýly guramanyň hasabatyna goşulmandy. Esaslandyrylan hildäki ykdybarly maglumatlaryň ýoklugy sebäpli bütün Dünya Bankı häzirki wagtda Türkmenistan we Venezuela boýunça ykdysady önüm girdici ýa-da ötüş maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmenistan we Venezuela makro ykdysady agregatlardan aýrylýar diýip bütün Dünya Bankynyň hasabatynda aýdylýar. Ýatlatsak mundan ozal Halkara Valyuta Fondu hem geçen aprelde Türkmen hökümetiniň resmi statistika sanlaryny ulanmagy bet edipdi. Pul gaznasy dünýä ykdysadyetiniň ötüş perspektiwalary adly soňky hasabatynda jemi içerki önümiň ötüş derejesi boýunça Türkmenistanyň hüdürleýän sanlaryny ulanmady. Bilermenler munyň ýokarky iki halkara mali guramalarynyň Türkmenistanyň hüdürleýän resmi ykdysady sanlaryny alga almaýandygyny aňlaýandygyny aýdarlar. Türkmenistany ýakyndan izleýän Azatlyk radiosynyň merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier ýurdun tapgyr ikinji ýyl global ykdysady perspektiwalar hasabatyndan çykarylmagynyň onuň sermaýe mümkinçiliklerini yaramaz täsir ýetirjekdigini belledi. The World Bank doesn't leave hardly anybody off these lists at all. I think this year it's only Turkmenistan and Venezuela. So bütün Dünya Bankı Türkmenistan'dan ve Venezuela'dan başka hiçbir ýurdy özüniň sanagynyň çykarmady. Bu daşary ýurt sermaýeçiler üçin maliýet ýerleşdelerini bu ýurtlara ýatyrmaly däliýän manyny berýär. Elbetde türkmen häkimetleri dowamly ykdysady ösüş sanlaryny getirýärler. Ýöne bütün Dünya Bankı bularyň ygtybarly däliligini açyk beýan etdi. The World Bank made a specific point of saying that the data from Turkmenistan is unreliable. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki media terişdirleri ýurdun hüdürleýän statistika sanlarynyň halkary guramalarynyň hasabatlaryndan çykarylmagy barada habar bermeýärler. Hökümet halkary guramalaryň ýurt boýunça hüdürleýän ykdysady görkezijlerini boýun almaýar. Muňa derek häkimetler ýurtdaky inçi mil bäri dowam edýän ýeti ykdysady çökgünniň arasynda hem türkmen ykdysadyetiniň dowamly özgörýändigini öňe sürüp, muňa mysal höküminde ötüş sanlaryna getirýärler. 26 ýanwarda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ykdysady ötüşüň ýeterlik derejede ýokary we durnukly bolmagy üpçün edilýändigini aýdyp, bu görkezijiniň geçen ýylyň netijeleri boýunça 6,2% deň bolandygyny öňe sürdi. Munyň bilen baglylykda Panier Türkmenistanyň iri halkary mali guramalarynyň ýurdun hüdürleýän resmi sanlaryna ynamsızlyk bildirmeginiň ýurdun içindäki biznes puwdagyna hem täsir ýetirip biljekdigini duýdurdy. It's going to hurt Turkmenistan in terms of foreign investment. If you're a businessman inside Turkmenistan and you're hoping to get foreign partners. Munyň bilen Türkmenistanyň öz telekeçileriniň hem daşardan sermaýe çekmek ýa-da daşary ýurt kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk gurmak mümkinçilikleri çäklenýär. Bu olara garşy işler. Sebäbi ýurdun halkara maliýe hasabatlarynyň çykarylmagy onuň ygtybarly hyzmatdaş däliligini aňladýar. Bu hökümetin hödürleýän statistikasyna ýa ýeni beýlek sanlaryna bil baglap bolmaýanlygyny görkezýär. Munyň bilen Türkmenistan oňa pul ýatyrmak isleýänler üçin juda oňaýsyz bir ýurda görülýär. It's going to make it a very unattractive place for anyone to consider putting any of their money into. Kommersant Runisirinin 2017 ýylyň martyndaky maglumatyna görä, Türkmenistan öňkü Sowet Respublikalarynyň arasynda maýa ýatyrylmagyny döredilen şertler boýunça iň soňky dereje münasip boldy. Türkmenistanyň öz maliýe edarlaryndan onuň awraýly halkary maliýe hasabatlaryndan çykarylmagy, şeýle-de munyň ýurdun ykdysadyetine ýetirmegi mümkin netijeleri boýunça düşündürüşä kommentariýa almak başartmady. Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri ýeti ykdysady çökgünlükden ejir çekýär. Ýöne hökümet bu kynçylyklaryň takyk gerimine açaçan boyun almaýar. Bütün Dünya Bankynyň soňky hasabatynda COVID-19 wirusynyň dowam edýän ýagdaýlarynyň arasynda dünýä ykdysadyetiniň dikelişiniň haýal bolmagyna garaşylýandygy bellenilýär. Perspektiwalara durly tewekkelçilikleriň, şol sanda wirusyň täze stamlarynyň, üýtgäp durýan inflasiýa çaklamalarynyň we mali stressiniň hem kölegi salýandygy bellenilýär.
Türkmen häkimetleri ilatın erkin maglumat almak hukuklaryny çäklendirmek işlerini güýçlendirmegi we daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistlerini garalamak kampaniýalaryny dowam etdirýärler. Marynyň häkimetleri bu işlere ýaşulylary çekip, ýaşlary internetde hökümete garşy çykyşlary tomoşa edýän deňduşlaryny şoğullamaga çagyrýar. Häkimetleriň bu çäreleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Mardan habar berdi. Habarçymyz okuwçylaryň we talipleriň ençemesine salgylanyp soňky günlerde ýaşullaryň we mollalaryň orta we hünär mektepleriniň okuwçylary hemde ýokary okuw jaýlarynyň talipleri bilen duşuşyk geçirýändigini aýdýar. Bu duşuşyklar her güni bir mektebiň aktlary zalynda geçirilýär. Ýaşullar okuwçylara we taliplere ýurdun gülläp ösüp öňe barýandygyna özleriniň ynanýandyklaryny we geljekki nesliniň hem ynanmalydygyny wagz edýärler. Ýöne internetde biziň prezidentimizi ýamanlap çykyş edýänler bar. Olar üçin ýürekden gursagymyzda ýigrenç bilen kabul etmelidir diýip ýaşullar belleýärler diýip ýygyna gatnaşan ýokary sınıf okuwçysy anonimlik şertinde 27 ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Şeýlede ýaşullar biziň ählimiz bir hojalyk ýaly agdy ber. Ýöne olar internetde çykyş edýänler halkymyzy başga tarapa ekidip azdyrmana başlajak bolýarlar diýip sözlerini şeýle dowam etdirýärler. Biziň ýurdumyzda gan çaýkamak niýeti bolan adamlar hem bir ýerden peýda bolup internetde çykyş edip başladylar. Biziň ýagny siziň araňyzda internetde bolýan zatlary görýän, dinleýän we gurrun edýän deňduşlaryňyz bar bolsa, siz özüňizi watançy hasap edýän bolsaňyz, onda hiç kime bildirmän bu barada sınıf ýolbaşçylaryňyza duýduruň diýip marly okuwçy duşuşykda çykyş eden bir ýaşulynyň sözlerini getirdi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleriniň ýaşullary dürli wagys netihat işlerine çekmegi däwe öwrüldi. Mundan ozal olar ilat köpçüligi bilen duşuşyk geçirip maska dakynmagy, köpçülik bolup ýygnanmazlygy, ýas ýerlerine barmazlygy ündediler. Şeýlede ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda daşary ýurtlary eklenç gözlegine gidýän raýatlaryň aşy köpelmegi sebäpli Lewap we Mary welaýatlarynyň käbir etraplarynda yerli häkimetler migrantlaryň dolanmagy üçin ýaşullardan töwellaçy bolmagy hem talap etdiler. Mundan başga da türkmen telewizionyasyndan görnüş ýaly Türkmenistanda ýaşullar propaganda ýazgylarynyň esasy bölümlerini düzýär. Talipleriň we okuwçylaryň sözlerine görä ýaşullar özleriniň soňky duşuşyklarynda okuwçylary öz aralarynda bir-birini şollamaga çagyrmak bilen hem çäklenmeýärler. Olar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy padşah hem deňeýärler. Biziň dinimizde padşah dil ýetirmek küllü günä hasaplanýar. Biziň prezidentimiz, biziň padşahymyz bolýar. Ol hacı ziyaretine gidip gelen ve hacı olan beýik prezidentdir diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran marly talip ýaşullaryň biriniň sözlerini titirledi. Adatlyň baýdylanlar barada 27 ýanwarda Mary welaýat häkimliginden we bilim bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Şu aýyň başyndan bäri Türkmenistanyň häkimetleri garaşsyz maglumatlary okumak isleýän ýurt raýatlaryny gözegçiligi güýçlendirdi. 26 ýanwarda Türkmen Döwlet Binagärlik Guruluşyk Institutunyň ýolbaşçylary we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri duýdansyz talipleriň mobil telefonlaryny barladylar. Habarçymyz häkimetleriň ýurtda petikli saklanýan saýtlara şolsanda Adatlyk radiosynyň web saýtyna giren taliplere okuwdan çykaryljakdygy barada haýbat atyp, olary mahkama bilen hyzmatdaşlyk etmäge mejbur edýändigini habar berdi. Şeýlede 6 ýanwarda Mardak habarçymyz Bayramaly etrawynyň häkimetleriniň daşary döwletlerde ýaşaýan türkmenistanlylaryň dogan garyndaşlarynyň öýlerine aýlanyp, olary ýurt daşyndaky raýatlaryň garşylyk toparlaryna goşulmadygy barada berk duýduruş berýändigini habar berdi. Bu habarlaryň arasynda interneti berk hökümet gözegçiligi astynda saklayan türkmen häkimetleri internetiň tiýizligini ýygyderli haýalladýar, VPN ulanýanlara we onu gurnap berýän ustalara basyşlary artdyrýar. Bu çäreler Gazagystanda bolan köpçülikliň protestleriň fonunda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tawşyrmagynyň ideýanyna gabat geldi. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan kanun goraýjylaryň bir näçesi Türkmen hökümetiniň halkyň ayağa galmagyndan alada edýändigini aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we global pandemiýanyň fonunda soňky ýyllarda ABŞ-da, Türkiýede, Kiprde we Fransada Türkmenistanlylaryň onlarçasy protest çärelerini geçirdi ýa-da internetde çykyş etdi. Olar prezident Berdimuhammedowyň alyp barýan
Paşinyan siyasatyna nägilelik bildirip, onuň işden çekilmegine çağırış etdiler. Bu çıkışlar ve protestler henüz hem wagtal dowam edýär we 25-nji ýanwarda ABŞ-nyň New York şäherinde türkmen aktivistleri siyasi tutsaglaryň boşadylmagyny talap edip, nowatdaky gezek protest çäresini geçirdiler. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hatawatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda iň ýyzdaky setirlerde ýerleşdirilýär we türkmen rejimi interneti berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Türkmenistanda raýatlaryň pikir azatlygyny we olaryň erkin beýan edilmegini şeýle-de döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özünde saklayan maglumatlardan başga maglumatlary almak hukugyna ýurdun baş kanununda kepil geçilýär. Türkmenistanda adı krizisi barha ağırlaşýar, täzirçilik bahalarynyň ýygyderli ösmegi bilen bir wagtda subsidiýerlenen bahalar puja çykdy üstesine indi subsidiýerlenen bahadan diýilip satylýan önümler ýylata bazar bahasyndan hem ýokary nyrkdan hödürlenýär. Bu aralykda azyk satyn alyp bilmeýän maşgalalar köpelýär. Aşgabatyň ýaşaýjylaryna nowatdaky azyk paý eltildi, emma onuň bahasy öňkü bahasyndan ýene-de hat ýokary bolup çykdy. Döwlet tarapyndan subsidiýerlenen bahalardan hödürlenýän önümleriň şu gezekki nyrky hatda bazar bahalarından hem epesli gymmada düşdi. Hususan da 27-nji ýanwarda Aşgabatyň Bagtyarlyk etrawynyň gypçak ýaşaýyş toplumuna getirilen azyk paý 120 manatdan hödürlenipdir. Azyk paý 1 kilogram şekerden, 1 kilogram tübüden, ösümlik ýagyndan 15 towuk ýumurtkasyndan düzülýär. Ýaşaýjylar bu önümleri hiç kimiň satyn almanlygyny gurrun berdiler. Sebäbi bu önümleriň bahasy bazar önümlerinden has gymmada düşüpdir. Azatlyň habarçylary şol gün paýtagtyň bazarlarynda bu önümleriň bahalary barada gyzyklandylar. Bazarlarda ösümlik ýagynyň ortaça bahasy 35 manat, lomay bahasy 33 manat, şeker 18 manat, lomay bahasy 16 manat, tübi 10 manat, towuk ýumurtkasy 1 sanasy 3 manatdan satyldy. Umumyň aýdylanda bu önümlerden düzülen azygyň bazar bahasy bölük satuw bahasyndan hasaplananda da 108 manada barabar bolýar. Mundan başga da Aşgabatda öýleri eltilip satylýan iýmit paýlaryndan tapawutlykda bazarlarda we hususy dukanlarda haritleri saýlap alyp bolýar. Gypçak ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjylarynyň biriniň aýtmagyna görä, alyjylar getirilen azyk paýlaryny satyn almakdan ýüz öwren soň satyjylar haritlerini zor bilen satjak bolupdyr. Ýaşaýjylaryň hiç biri de gymmat bahadan bu önümleri satyn almak islemedi. Soňra sowda işgärleri önümleri zor bilen satjak boldylar. Olar geljekde towuk butlaryny getirjekdiklerini aýdyp, ýöne häzirki haritlary almanlaryň subsidiýerlenen azyk önümlerinden mahrum ediljegini öňe sürdüler. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýtdy. Aşgabatda subsidiýerlenen bahalardan önümler aýda bir näçedek öýlere eltilýär. Azyk önümlerini öýlere eltip satmak praktikasy 2021-nji ýylyň maý aýynda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň dukanlaryň öňündäki nowatlaryň prezident kakasyny awrydan düşürýänligini aýtmagynyň ýygyny başlanypdy. Türkmenistanyň sewitlerinde subsidiýerlenen önümleriň satywy dukanlarda bolup geçýär we uly nowatlary döredýär. Azyk önümlerini subsidiýerlenen bahalardan satmak düzgüni Türkmenistanda uzak wagt bäri bar. Emma soňky ýyllarda döwlet tarapyndan subsidiýerlenýän bahalardan satylan önümlere ýylat tarapyndan isleg ýokarlandy. Emma olaryň bahasy 2021-nji ýylyň fevral aýynda ýokarlanyp başlady. Bahalaryň ýokarlanmagy azyk ýetmezçiliginiň dowam edýän wagtynda ýüze çykdy. Şu ýylyň başyndan bäri ýurtda hatda paýtagtda da çörek ýetmezçilik artdy. Giýjilerine çörek nowatlary tutulýar. Ýurdun häkimetleri 2017-nji ýylyň güzünden bäri dören çörek, un we beýleki azyklaryň ýetmezçiligini resmi taýdan häzir çenli ikrar etmediler. Hökümetiň halkyň zerurlyklaryna göz yummagy ýylatyň aglaby böleginiň ýaşaýyş derejesiniň pete gaçmagyna sebäp boldy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, öýsüz özarsyzlaryň dilekçileriň sany köpelýär, jinaýatçylyk artýar, adamlaryň emlägini satýan we zatlaryny iýmite çalyşýan halatlary köpelýär. Ýurdun häkimetleri problemalary çözmeň ýerine ýylata gözükçüligi we basyş artdyrýarlar. Goňşy Gazagstanda gazyň bahasynyň ýokarlanmagy sebäpli geçirilen protestleriň fonunda Türkmenistan interneti çäklendirdi, ýylatyna gözükçüligi güýçlendirdi, nägili adamlary ýydarlamagyny artdyrdy we prezidentiň propagandasyny güýçlendirdi. Mundan odal ýurdun ýolbaşçylary milli habar beriş serýistelerinden azyk howpsuzlygy urunda östünlük gazanylanlygy hakynda habar bermegi ençimegedek talap edipdi. Ondan soň azyk ýetmezçiliginiň we nowatlaryň fonunda döwlet medeniýetinde azyk bolçulugy termini köp ulanylyp başlandy. Hökümetçi neşirlerde ýurtda azyk ýetmezçiliginiň bardygyny inkar edýän maglumatlar peýda boldy we ýylatyň nowatda durmagy muhçulugy aňladýan aksiz önümleriniň paýlanşy diýilip adlandyryldy.